Baýry aga, şul aýdymy Mustafa Sandal alypdyr-da, biziň aýdymymyz görem. Şamyrat 6 aý öň çykarypdyr. Assalamu armaňda. Şu video, foto işlerinde hemişe-de köp täzelikler ilkinji bolup döretjek bolýan, döredýän Ýagşy Show Ellis Production bilen bu gün gaty ullakan toýda ýorgan düşegimiz bilen geldik. Sebäbi şu toýuň gyz tarapynda-da biz alyp baryjy studiýa bilen, restoran tarapynda-da, gapy toýuna-da i gelnalyjysyna-da. Şonuň üçin bizden daşlaşmaň. Hemişeki diýşim ýaly bizdenem size-de, bize-de, bizdenem size ýakyny ýok. Tüw, täze kostýum. Ynam size, netije bizden. Başla kim? Serdar Çary bilen Kanyş Orandan. Ertirem Şemra. Bilen neme gelýär? Selbi. Selbi. Sen irden gelersiň aýa. Edip ony gel aldy dämi? Pol men bärde ýolunu çöküp. Şu wagt durmuşda iň tapmasy kyn zat näme zat? Öň ideýa diýilýärdi. Indi tüweleme adam mana raketadan hem çalt işleýär. Ideýa tapmak kyn däl. Iň kyn zat şol tapylan ideýany maksadyň iň soňky ýerine çenli äkitmäge wepaly adam. Düşündiňmi Baýry? Saňa diýýän. Wepaly bol. Wepaly bro. Bilýän. Bilseňiz bolýar. Hasam ýene-de mundan beter adam öz men özümden beter özüme wepaly bolsana. Ana şonda has rehnini görer. Hakykat kän yhlas etdiler. Hawa. Aý şu gyzy da bu çyr gatnaşýar, ýagşy o da gatnaşýar. Hawa. Edip boldy. Hawa. Iň uly sähetler biri şu gün. Hawa. Birinji, ikinji dekabr. Dekabr bar-a. Ýa bäşine meň balamy doglan güni. Hä, bäşine? Bäşine. Onam gürleşip goýaly. Toý edeli. Onda. Palatany sökdürmäli. Onda-da kakasyň doglan güni. Onda. Ýagşy Tüweleme. Tüweleme aňyrda. On. Ýigrimsine dä men özüm öýlenen gün. Seret indi. Ikisine ogluň toýy. Dogrumy? Bäşine öz doglan güni. Onda kakaň doglan güni. Hä. Hawa, indi ýatlarsa, hä. Onuň on altysy meň gaýynenemiň doglan güni. On altysy gaýynenemiň doglan güni. Ýigrimi birini meň bajamyň doglan güni. Şulaý polnosty ine görä. Aý, tüweleme bar-a, toýlaý-da. Gel gel gel. Göre birinji mamasyny atyp çykýar. Gaýynene de. Şeýle bolýar öýünden soň. Eje diýende birinji gaýynene bolsa gelip bilýär bolýar. Sen oň ejesi ýa. Aba, haýrat bar. Hemme ýerde-de şo bolar eken. Giň bol. Näme alýaň gelneje? Ha, çykdajy ýadyna düşýän ondan. Gelnejemiň dogany näme? Aý, bular telefonda gürleşende göräý-dä. Bilýäň-ä, iki aýal bolup gürleşýär telefonda. Dünýä meselesini çözýärler belki bolup. Sen pylan iki ýyldan etjek zady iki günde edip goýýarlar. Aýal doganlary, bulaň köpüsi boksýor diýdi. Näme üçin diýdi men bilemok. Şu aýallar ekonomny bolýar ýa. Şu saçakda ýedi dürli nahar bar-da. Ýöne şonda-da kolbasa bilen çörek iýip otyrlar. Haýran galaýman-aý. Aňrara toýlar gutly bolsun. Allajan Süleýmanjanyň bagtly ýigitler bolsun öwrülsin. Sözleşiň ot sallaşan söwdügim. Bagtly bol. Bolsa barra. Iň erbet gülme şu günki gal. Olsun. Don ýok amca. Amca. Janyň sag bolsun. Ahmyrada. Komplektden. Burnuňa döneýin, meňki ýaly burnuňa. Bolaý. Süleýman, bagtly bolduň. Indem näme üçin nerwçit edýäň? Normal düşündirip aýt. Ine ýanyňda dur Süleýman. Süleýman, bagtly bolduň. Berekella. Ýaşyň uzyn bolsun. Ýok, bu baş. Bolmaz. Başy garra. Näçe garramalaý gün gorkmaly. Gowy jinjan, armaý. Kim ol jin sen? Ýok, bir zatdan gaty gorkma. Ýok, ýok, ýok. Jigim iýip içmediňmi jigim sen? Ýatayım aýdan ýa. Der galada. Awa. Ýagşy Ellis Production bilen Paýhas toý hyzmatlary Emrah Rejepow. Gaty uly toý. Ullakan jogapkärçilik, i ullakanam şowhun bolar. Nesip bolsa ynam sizden, netije bizden. Rabotaý. Hoş garaýlar. Hoş başa bolan bolsun. Aý ýaly gyzam bolsun. Aýratyn perdelerde ýangyn ýürekde Wadalaň galyp serde bagtyma baglaly Gel bile bagtly günlerde. Paýhas toý hyzmatlar merkeziniň adyndan owadan gül desseleri owadan ýaşlar. Merdan gaty gowy bolsa. Bir hile kişiňe bir ezýet çekdirjek gaýyn dälkä. Bir zat bir ýerik gidip nastroýeniňi pozup geläýse-de boldy gaýyn. Adyňa jan diýeýin, isleseň men baraýyn, ýöne çagyrmaýar meni. Bir mübärek didardyr. Ýelleri saz, agaçlary dutardyr. Gujagynda älem bagta duçar. Siz türkmene bilýän arkadag. Der galada. Awa. Ýagşy Ellis Production bilen Paýhas toý hyzmatlary Emrah Rejepow. Gaty uly toý. Ullakan jogapkärçilik, i ullakanam şowhun bolar. Nesip bolsa ynam sizden, netije bizden. Rabotaý.